Prezidentlik saýlawlaryny geçiren Türkiýede saýlawlardan soň köçelerde daşary ýurtda adamlaryň şahsiýet barlygy uly depkinde artdyryldy. Esasen hem İstanbul'da barlalaryň hasta güýçlenendigini görmek bolýar. Her köçäniň burçunda diýen ýaly adamlaryň şahsiýet barlalary geçirilýär. Türk polisiýasynyň aýtmagyna görä köçedäki her 4 daşary ýurtlynyň birinde kimlik karty ýok. Bu kimlik karty ýok gaçaklary gün ýerinde tutup, ýyzyny uratma merkezlerine deport etmek üçin ýerleşdirilýär. Bu ýagdaý Türkmenistanyň ýurtdaşlaryna gönüden-gön täsir etdi. Uly bir böleginiň gaçak bolup ýaşamagy dowam edýändigi we täze gelýänleriň hem bu gaçak mukdarynyň möçberini barhada köpeldýändigi türkmenler üçin öňümüzdäki günlerde nähil ýagdaýda desip çykjakdygy entek dol ma'lum däl. Beýlek tarapdan bolsa Türkmenistanyň ýurtdaşlary üçin Türkiýeden ýurda deport bolmak, ýurtdan hem Türkiýe gelmek deňeden bolýar. Ýani halk üçin deport bolmak da kin ýurtdan çykmakda. Iqtisadi ýagdaýynyň günmegin gowşaýandygy sebäpli Türkiýede işläp ýaşamak hem kynlaşýar. Türkiýede galmak üçin berilýän resmi namanyň alnyşy kynlaşaly bäri. Öý tutup ýerleşmek hem kynlaşdy. Şol sebäpli Türkmenistanyň ýurtdaşlary geçirilýän bu köçe barlawlaryndan uly zeperler çekýärler. Bu bolsa halkyň aňyny ertiriň näbelliligi bilen meşgul edýär.